Bolacak iş bolan soň beýdiýmäň näme? Ora. Men göwreli. Lukmana özüm görköz. Gelişimi dişleyeller. Hay bolyada. 600 yaş 400, Mongolia 700 yaş 300, bilen Mongolia düşündün mü? 800 yaş 600, bilen 1400 olya. Münge 5 yaş 300, bilen 1300 olya. Düşündün mü? Düşünüp bilen. Heli. Men kepterlerim şeýle bir uwdun içe, özlerim göw atmanda hil oýlar edýär o. Şeýlemi? Hatym elinjek eltkin kepterjigim. Bar! Agaman var! Seni koyuyorlar mı? Yok. Enim atam unan o. Öýde oturup elişedenim yeterlik diýerler. Sene saatçyla orman giderdiň he? Awo. Meni hem konservatoriyada hyzmatlerimi tagşyrdym. Şeýlemi? Bir de jokuda gawa gordy. Meni berde ýeke taşla. Bir öýüňe koýdy berjekmi? He? Senem enem atam göwünen okdy. Bir öýüň berde galy berjekmi? O galy berjek. Göwnme bolmasa sen gitsen gaýdyp gelmejek ýaly bolup dur. Samsyjyk. Hey men seni koýarym. Yine hova karalıp, yağış çiğitmep başladı. Leyli taşlar eda bilen saçlarını çöşledi. Beýle pikir etmenim men, bu goloyda bıçakta. Birden ağır oya battım, ölüm hakta. Sen hakta. Oya battım,
yoklugumda öňküde ýagar ýagyş. Gunçoloň agzyn açar, aýnamyda çeker nagyş. Dağ tarapdan taýyp geler, ýaşyl şemal, näzik şemal. Niçip oýa batarsyň sen, meniň yoklugumda şo hal. Gelli şonny gödüňime, bir perişan halyň seniň. Edil şonku hawa ýaly, fiýa ýaly şalyň seniň. Hasratyň kara deňdinne, garp bolup ýörüşüň seniň. Mensiz galan bu dünýäni dogdokday görüşüň seniň. Diýdim şonda öz-özüme, ey ýok zatlaryň pikir neden? Hey ýar taşlap gidip bormy? Bu dünýeden. Selvi, bilýän men nämeler arzu edýän? Birinji kurtga torup gelemden soň ejem hakymsy uğradaryn. Ondan kimi toy tutarys. Şeýle bir toy tutarys. Şeýle bir toy tutarys. Bütün ogamy toýmyza çağırys. Goý ogamyň adamlary biziň şatlygymyzy bizi bilen deňçe paýlaşdynlar. Ondan men seni şäher alyp giderin. İslam okumady girersin. Bilýän men seni näme arzu edýän? Hindistana söýgüli artistimiz Raj Kapoor'un ýoluna bileje gezilençe gitmek. Sen govar zulumma, hasır bolsunna Allah'a. Oğlum, sağaman var. Sağ bol dogançygym. Bolýa sag oturuň. Kaka, meni anla ýörejek. Yürüsün yol olsun can oğul. Barcak yerime şehirdir. Dost düşmanını saygargan. Aňrymyzdan gelýän awraýmyzy saklamak, onu goramak, onu päklik arastalyk bilen bizden soňkulara geçirmek biziň borçymyzdyr. Şoň üçinem her bir işte oýlanşykly bolgun, küýün küçäň okuň bolsun. Bizim näme herine unutmarsyň da. Ay bolýa. Ay berekella, berekella oğlum. Hani ýör hani. Sağaman var oğlum. Olcuk oğlum. Sağ bol Ara dogançygym. bizden eje. Sağ ol. Sag oturuň. Sagamanlaryň ýoluňyza ak bolsun. Selvi, men okuw ötüp barýan. Wagt tapsam hökman dolanaryn. Gelip bilmetemem, hökman hat ýazaryn. Sağaman var. Okuňda üstünlük arzu etýän. Atly kompozitor bolup, owamyň awraýyny gorum. Bolýa hoşgan. Ayu, gitýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyýlar ama wadyr.
Yok Feli. Bu söyler man oynadığım aytma. Sen men üçün yeketeksin. Men yüreğimde başka orun yoktur. Sen bana hükman garaşkın. Be, ne ettin ay mını? Gıyda da munça garaşamak. Ay kâne eylendin ay. Beyle de okumak kom. O arasında din zamanmallara. Ne molla? Ne molla? Hani yür, daşar çıkalı. Bırak kellene dinç ver. Oracan, sana bir hayışım var. Uy, aydı ver, başardımdan kömek edeyin. Men bir halaşyan gıydım mı? Hı. Şoň ýanyna baryp gaýtmaly. Ýeközüm kyn berýän. Ýollaş bolsana. İşime kendi göreyim. Köpekler nerede? Ýagny näme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Agay, men dinlem ol. Hem men at gowalar. Sürünürüm etene. Ana gelliler. Şşş. Salam gyýlar, jwan gyýlar. Gül ýüzli dowan gyýlar. Kän araşdyraydyk-my gyýlar? Tans olun, ay. Ora Yürüpçi. otur. Yo men çamam. Yok, alsana. Bugün sen baktın atılacak günü. Şadiyam ol ya. Koy sen için bugün en baktlı gün olsun. Sağ ol. Aho, Men çamam. menem içip ýörerim ok. Bir gerek içäý. Baktın şu adam başına bir yedek konyanlar. Yani onu da tanıyanlar. Değerli utanır ya bakça. Ana al. Bir yere içen wala adam öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Nädir gyýlar aýdym? Aha, gyýlar. Kömek edäýin de. İçip koy vereyim de. Men çünçeň.
Geçene günüme koymaz. Inem de tümardı diýär. Ine meni oňardyň. Bir wagt şeýitmen ahry. Aytysynda gelmedi ekenler. Alçylyp barýarlar. Otur. Otur. Öyle koymalı ana. Birader geler. Ediydim. Sen nem için men hatlarımı jogapsyz goýýam. Ýa-da saňa bir zat boldumy? Janymmy, sagmy? Näminni ikimizin aramyza düşen aýraçylyk, arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp boldumy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözeňimden giteni. Sen okap beren goşgulyň, aydan sözlüň, arzulyň, men kulagymda entegem ýanlanyp dur. Sen nämçin men ýüregimi gaýgyganda, hasratda goýýan. Sensiz geçirýän günlerimi az görýän. Gönlüme bolmasa, men hatlaň jogagyna ömür boýy garaşyp galmaly boljak geldi. Ana bu hatym bolsa, men iň soňky edip ýazýanmalmagym mümkin. Sebäbi, enem atam meni garnaşlamyzyň merine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar men diňlän oklarym, toý gyssaly ediljek. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan Selvi. Ora. Bu näme ýitirim oğlum? Men bagışla. Alajyň näme? Bagşlamaly bolsa. Ýöne beýdip gaçyp bermegine näme bolmaz? Men sana başka bir zat aýtmak isleýän. Başka zadyň gurrun etmene wagt ýok, Oraz. Men sen näçe günler gözläp ber. Nire barsam ýanjy gitdi bolaýa. Asyl sen öňünde bir oturýanmy? Oraz. Men sana gyssaly bir aýtmaly habarym bar. Bilýän näme? Bu zatlaryň bardy. Duşuklar tanışmak yanlışlık bilmeli. Eşitýämiň? Yanlışlyk bilmeli. Menem senem yanlışlyk bilmeli.
Men öz günäm boyun alýan. Ýaşlyk edip öte geçipdirin. Men wada halyan gaýdym bar. Men onu gatyga görýän. Ol maňa garaşýa. Boljak iş bolan soň beýdiýmäň näme? Ora. Men göwreli. Lukmana özüm görköz. Göreli. Enem atam bileýdi. Men ýere sokar. Doganlam näme diýer? Men nurun yüzüne ne hilder eder? Orası men gorkyan. Hadi bir pikirlemene varmay vertene. Bir çıkalga taparsın. Ne hil çıkalga olsun? Git, git. Alıklarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Nefrimden aşkım coşur, gel coşur, ay coşur. Lelem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Lelem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Lelem garaşyan, garaşyan bir insana. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Alkış okap adıma, adıma, adıma. Aydın düdyen şanına, şanına, şanına. Men bararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Men bararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, oh. Yol boyunu dinge men
men aşık aydın fada men paraşarın sana men ketar kaçın düdünde paraşarın sana men ketar kaçın düdünde oh